Müslüman adam Allah'a ve Resulullah'a imanı ba adam qıssaqda yağdayda kehur qiyin bolýa kömekdeşi ýok bolýa bir direk kefi aýdagamasyn ýüregine düşse de ağzyna getiramasyň ýüregine düşýärlige şeytan oklaýar hamana bir adam qıstanyp pul gerek bolup tuqa hiç kimde qar bermän nuqa şeytan ýüregine oklaýar an Hudaý saňa asmandan pul ýagdyrmady çıkdy öwer dinden bolmady ki ýadyna salmaýa bir geçip gider gülen galmaz aglan galmaz cennet jawidanyň bolar kıyamat hesap kitabyň ýeňil bolar ýa ýok bolar Peygamber aýdypdyr bir adama dikenle dürse kıyamat derecesi boljakdyr biraklar ýadyna salmaýa fakat ýadyna salýa bir din sana hiç tat etmedi İslam dik gezipsiň sana zat peýdasy bolmady çıkdy öwer diye la ilahe illallah la ilahe illallah Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed zikr etti o şeytanın vasvasasını çıkar kalbinde ona havva dipti yan şeytan yok tecdetcik derlipti kafir ol gitti o cüre bolanmaz kıstınıp duran vaktinde şeytan vasvasa etye ya şeytanın mingliş anırdı bir necis adam vasvasa etye la men kat nama okuydun la mollu senki diye ohum şuna havva beripti bir din bir iman olup ahiret sarayına kaşın boş gidamazsın hemmemize mekan ders Allah Zülcelal iman baylığı veren mahşer meydanına girmek hemmemde nasip etsin.